Şu günkü gurungeçek kinomuz dostlar Lal Sinik Çadda. Şu kinom içinde gülköm ma, drama da va, melodrama da va, arkayın maşkalaňyz, çağılaryňyz bilen görüp bilýäňiz. Originalny, amerikanskasyny men maslahat berip bilmen, maşkalaňyz, çağılaryňyzy görüň diýip, tebe o taýda açyk gödügrak geçýän ýerleri bar. Bärde olun ören ýumşadylar. Türkmen auditoriýa üçin tüz kawat gelýär. Hemem näme üçin şunu görüň diýen, maşkala temasyny, onsoň özüňe bolan ynanmarda köp zat aýtýarlar şu kinoda. Hasam şu ýaş şatynjalar zatlar görseler-de, ömür ýatyrda öňlerini şoň üstüne şonu dinleseler, gowy dogry dürüst görüp bilseler, köp zat düşünürler. Aýtjak bolýanym, şu maşgalada, ýaşlykda çağajyklaryň öňüne edilýän goh, galmagal ýa-da birek bilen özüň alyp barşyň şolarda goýan travmasy barada aýtýar-da men bir ýerini bellep geçeýin. Baş kahraman bir oglanjyk bar. Oňam klasaşy dosty bir gyýjagaş bar. Şol gyýjagat her gün okuwdan öýlerine gitmeli bolany gidesi gelen o. Azajyk eýlenäýelidi, bagyň üstüne oturup görýärler, eýlede güýmenýärler, gara öýüne gidesi gelen o. Bir günem bu oglanjyk okuwa gelen ol gyýdy bolyn, bu üstünden barýa bolyn bula jaýyn daşyny tüýür titrep, çağajyk aglap, öýüň içinde de ejesiyle kakar uruşýarlar, hasam kakasy ejesini urup azar berýär-de, pul tap diýip şu iç güçün, keyip üçün, olam ýok diýär, ýok da pul. Onsoň ýanky gyýjagaş dilýär-de, Allahan meni bir pullet, Allahan meni bir pullet diýär. Hem gülkünç hem gynaşylar, onsoň biýlik ýanyna dosty oglanjyk, Allahan planini pullet, Allahan planini pullet diýär. Indi gep näme arada gitdi? Ýankyja çaga şol mesele pullo durýdy. Ejemiň pulu baý bolanyna kakama berse şular ýaly gowy kalmagy döremeýär diýip. Aslında on gep pullo däli, şol kakasynyň zaýalygyna, erbet adamlygyna. Onsoň şu çagada travma galýar, ömür boyu şodurýdy. Şu bitjek diňe pullu boljak bolup, özünem zaýalýar, yaramaz ýollarda adaşýar, gara şol ýaly insanyny düşünüp galýar-da. Şu zatlar barada gurrun edilýär dostlar. Görüp oturýanňyzy bilersiňiz, käbiriňiz wagt meňem maşgalamda bolup geçipdi, meňem ýaşlygymda diýmenge de mahmal. Şoň üçin dostlar menden maslahat. Hemem içinden yumurama arkaň görüp bilersiňiz. Meselem bir ýeri bar-da, men dol kinony gurrun bermäň. Şahrukh Khanyň bir fişkasy bar-a. Şeýtdýär. Şonu özi razylyk bildiripdir-de. Şo fişkaň nirden gelip çykyşy bar-da gurrun etýärler-de. Üren gyzykly men häzir goýaýyn şo taýny. Смотри, как танцует калека. Смотри, вот же придурок. Одному из друзей очень понравились мои движения. Эй, почему ты остановился? Ты классно танцевал. Повтори-ка снова. Я научил его своему любимому движению. После этого он стал очень популярным актером. Hemem şul baş kahramanyň ören sadalygy bar-da aýdyp geçilýär dostlar. Ören sada bolan ýöne şol durmuş şonu gowy adamlara sataşdyryp ýa-da şol bir ögrümlerden geçip uly ýerleri barşyna köp kişi hayran galýar-da. Ýöne aýdyljak bolýanlar şul hemişe de hakykat dostlar. Köp bilmiş adamlar, köp bilmişdireýän adamlar kän ýol almaýa, şol dogry zat. Käwat bir näse edýän, meselem şol ören gowaýtja, näme üçin şol oglan ören gowaýtja bolyn, şunda süýrek ýok diýende kömek edesin gelip meselem çagyrýan ýanyna, gürleşip oturýarsyň bolyn, ýanky özüni şik itdirýär-de, artykmy köp bilmişdir. Meselem, ay maňa planam kömek etjek bolup men ýok diýdim, ýa plan ýerde plan adetde aýtmadym, eýle beýle. Sen kömege mätäçkän sadalygy elden gidirmeliler. Hakyky köp bilýän bolsaň, sen mätäç bolmaýan başga birine. Ýöne mätäçkän şonu hukman yallaklama, yalvarma, ýöne bolşuň ýaly bol. Adamy allajak bolma. Bir san kömek edip oturýarka, sana 10 esse geljek bolup oturýarka, şular ýaly melçda düşün, allama hiç kimi. Bolmarsy ýaly bol. O sana gönümel biýip aýdanyp ýöne düşündirjek bolýan zatlar şuň üstünden getirýär. Gara şolar ýaly dostlar. Görüň,
seredin bir zada aýdaýyn, şu kino kinoteatrda pul gazanyp bilmedi, batdy. Sebäbi bu action ýok, kino uzak, sallamly bolup gidip barýar. Şoň üçin hali boş wagtyny ar kynçylykda seredin. TikTok görürsüňiz, gelmeýän wagty meselem ýa ýüregiňi ýaryp barýan action seredesiňiz gelmese, kellen diýinjak tylnaý diýseňiz görüň. Gara şeýlerak janyňyz sag bolsun. Görüşürüz. Şu wagt özüňe şeýle pikir gelýärmi? Şol Oda Aşgabatda da käy ýarym gelip çedip giden oglan, indi bolýan Türkmenistanyň bir awraý bolup dursun. Şo nähil garaýan, men ete münasip şoňa şeýdip adam bilen etdimmi ýa-da menki bir hil çudy. Allah tarapyn birden uğruna bolup gitdi, şo ýaly görýärmi? По-разному можно рассуждать. Упорство. Я потому что дал маме слово в детстве, что это сделаю. Об этом никто много кто не знает. Я помню, я как подрался, с кем-то домой пришел, у меня рука вот так разбитая. Я же не может кабасы вот это. Как он говорит, eşte öldürüyor seni, uğruyor seni. Meni gep eşitmeli, sen çağı, ne çağı, her tabi meni gep koyuyor. Tapçan çağı da, oğlu da tapçan ağzından seyredi otuydu. Kalkın bir kaydı. Kaydı mı? Bilmedim, vurdum bir kitap, yadımda yok ya coştum. Ben tak обидным oldu. И ondan какой-то, знаешь, не помню какая ситуация точно, но что-то случилось, и мама тоже на что-то обиделась, и я сижу тоже грущу. На небо смотрю, asmana yıldızlar seyredip. İşte bir bakısı bir garaj ululayın diye. Ululayın diye. Görkezler dedim, hepimiz gelir yanına diye. Şimdi я много чего не могу сейчас здесь сказать на камеру. Но я тогда дал себе слово и Allah'dan dilek ettim de şu vakt çağırdı. Allah'dan kılmak ettim. Ben vakt şeyle bir olaysam da TV'de çıkıp görürsem deyip. Yani такую, блин. Именно от чистой души. И она как-то пошло. Есть, знаешь, что есть? Есть, да. Но hem medet Allah'dan